Nagadar ihtilafatlar bar. O şu aýtmakdan, diýmekden netije ýok. Sen aýdanyň bilen mowlut azalyp baranak. Seň aýdanyň bilen taam meýit azalyp baranak. Seň aýdanyň bilen Mäherremde taam bişirmek azalyp baranak. Seň aýdanyň bilen Hudaýdan gelen çagyrýarlar, toba edip batanak. Sen aýtýarsyň, olar-da aýtýar. O şundan hiç bir maksat, bir netije ýok ýalak. Gaýtam günbe-gün dergirler köpelýän ýalak. O şundan näme peýda bar? Men oňa aýtdym ki, awal başdan-a Ki seň aýtýan jüräň binetije-de däl diýdim men. Seň aýtýan jüräň binetije-de däl. Saýman bir millet ölüsin sylamaklyga märuf bolsa kömüşdepe millet sylag, beter ölüsin gawy sylýar diýip awul munda bol. Özi märuf bilen adalygy şunda. O şu kömüşdepäň içinde sen görýärsiň üç gün bolup barýar ýuwaş-ýuwaş. Lagal aýdan netdirip bilmese-de aýdyp duralla ba. Bar dämi şu zat? Mantagada şu wagt nagadar şuň hakynda gürrüň boldy. O dergiriler boldy. Hanybada hanybada bilen. Emma elhamdülillah bir jeheşi fikri, bir irtiqai fikri, bir röwşengeri zihinlere, fikirlere geliglik. Ha şu dogry däşi. Lagal indi baran adamlaryň içinde eşitýärse dost olardan. Saýmana baranlaryna, çadyra baranlaryna köp adam iman oturýar. Mähremli tagam bişirilýär. Soraýan kän, iýmek dogrumy şuny, dogry dälmi şuny? Biz on seň aýtýan jireň bir netije däl. Ikilenji musulmandan gürrüň şuň üstüne. Netije, netije haçan belli bolmaly? Bu zähmetlerden kyýamat gün belli bolmaly. Diniň gürrüňini bermeklikden, zähmet çekmekden, aýtmakdan diýmeden adam işirmek maksat däl. Adam işirmek maksat däl. Belki maksat näme? Äsli maksat sogap gazanmaklyk, Bu adamlaryň gelmekligi ýa gelmezligi, üýşmekligi ýa üýşmezligi bu kimiň elinde? Entel mukaddim we entel muahhir. Bu Allah Taalanyň elindäki zat. Pygamber Hudaý aleyhisselam bir wagtda bolupdyr, narahat bolup, kafirlere nefil sadaka berseň bolýar. Kafirlere. Wajybatyny etmese musulmana bermeli. We musulmanyň sähetmi namaz okaýan bolsun, şoňa bermeli. Emma kafir jemaat, ýahudi bolsun, mesihi bolsun, müşrik bolsun, budaý bolsun, hindu bolsun, her kim bolsun, nefil sadakaňy berseň bolýar. O pygamber Hudaý salam şu daş töweregindäkilerden, müşriklerden, kafirlerden narahat bolup, bir tarap aýtjak boldy diýýär. Kesil şular mundan beýläk gözlemäň şulary. Nefil sadakalaryny bermäň şulara. Allah tebarek we taala pygamberine etap edipdir. Leýse leke minel emri şeý'un. Sen indi Resuly Huda, sen bulardan narahat bolýarsyň. Ki şeýdende dine gelasa gelam bolawy. Men bir munda daraň daraň direň salaýyn. Belki Allah dine gelasyn. Pygamber Allah taala aýdypdyr, Leýse leke minel emri şeý. Hidaýatdan seň elinde gyl ýaljak-da zat ýok diýipdir. Sen beýtme diýipdir pygamberimiz. Peygamber musulman dogan netije, maksat diniň tebliginden hemmejegimize kyýamat güni ol bir güni ki nämäň nämeligi belli boljak, şonda belli boljak. Biz ähli sünnetiň bir kitaby bar. Ithaful Hiýaratul Mahara bi Zawaidil Mesanidil Aşara hadisi kitap. Şonda Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň mübarek kefini şuň hakynda, şu mowzuda getiripdir. Urida aleýýel enbiýa. Pygamberler maňa diýe arz edildi. Ady köpi 124 müň pygamber geçipdir. Şo pygamberler maňa kök edildi diýe pygamber. Tamam pygamberler kök edilipdir. Bi umamiha we etba'iha min umamiha. Ummatlary bilen We nagadar şol ummatlardan şo pygambere tabyg bolupdyr, şolar maňa kök edildi diýýär. Hawa, näparyň bolsam, nagadar ummatlar barmyş. Fejealen nebiyyu yemurru ma'ahu es-selase. Bir pygamber geçip barýardy. Men gördüm diýýär pygamberimiz, ki ýanynda üç nefer bar. Ýani üç nefer iman getiripdir. Pygamber bolup gelipdir. Kitap bilen gelipdir, şerigat bilen gelipdir, wahy bilen gelipdir. Allah tarapdan murtaid adam nagadar zähmet çekipdirler. Emma ýanynda näçe nefer bar? Üç nefer bar diýýär. We nebiyyu yemurru we ma'hu al-isaba min ummati. Bir pygamber gördüm diýýär. Ki o bilen 10 ila 40 nefer al-isaba diýen şo. 10 ila 40 nefer meden ýanynda adam bar. We nebiyyu yemurru ma'hu ar-rajul min ummati. Bir pygamber gördüm. Fakat birçe nefer, birçe erkek adam bar ýanynda. Başga hiç bir adam ýok. Mundan göňde näme ýa Resuly Huda? We nebiyyu ma ma'hu ahadun min ummatihi diýipdir. Pygamber barýar, eger-eger bir adam ýok ýanynda. Birçe adam-da ýokdy. Gelipdir, zähmet çekipdir. Bir ýyldyr, iki ýyldyr. Biziňki ýaly çarşenbe günüň pygamberiniň dawaty bizlere dära. Biziňki ýaly çarşenbe gün terjimäň gürrüňde olaň zähmetleri. O, o, ýa, taňadan ýatydan soňra 20 daga bar ahim Sunan Tirmiziden gürrüň bermek de pygamberiniň dawaty gije gündiz. Inni da'utu qawmi leýle we nahara. Nuh aleyhisselam aýtýar. Men gowmum dawat berdim gije-gündiz. Felem yezidhum duai illa firara men aýtmak bilen boldum, olar gaçmak bilen boldy. We inni kullama da'awtuhum her wagty ki men şol öz ummatymy dawat bererdim, çagyrardym. We inni kullama da'awtuhum ja'alu yestagşuna thiyabahum köýnekler bilen diýýär, ýüzlerini örtýärler diýýär. Gelýär ogşy. Görmäýle şuň ýüzi gözüni. Gulaklaryna ellerini barmaklaryny sarlarlar diýýär. Şu forum bir pygamberler ýigrenilipdir, sögülipdir, wurlupdyrlar, horlanypdyrlar. Beni Israilden bir günüň özünde 34 tane pygamber şehit etdirler. 34 tane pygamberi, hesap etsen, şo birden şäherdar öldürse näce bolar? Bagşdar öldürse näce bolar? He? Bir atly bir serbazyň öldürilende mantagda gowga bile falany öldüripdir serbazy diýip. Emma bu pygamberler öldürilipdir. Pygamber näme diýýär? Wan nabiyyu ma ma'ahu ahadun min ummatihi. Men pygamber gördüm, birçe ummeti ýok. O zaman şu taýdan adamlaryň gelmekligi ýa gelmesizligi kabul etjek we etmesizlik bula biziň işimiz däl. Biziň işimiz asyl bara hem zähmet çekmek. Dustara diýar in aşoftegi zähmete bihude behs huftegi. Allah Taala bizden şu aşoftegini görýär. Sen şu gije dogaňy görýär, seň ýalbarmaňy görýär, seň dilsuzyňy görýär, seň aýtýanyňy görýär, sen çekýän zähmetiňi görýär. Dustara diýar, in aşoftegi, zähmete bihude. A sen peýda ýoklugyny bilip durňa. Behz huftegi, ýatmadan gowy çoňa näme diýip, diniň zähmeti özüňden çürim, sogapdan çürim. Ýatsaň saňa sogap ýok, ýatsaň özüň dargaýarsyň. Eger biz şu alyp barýan ýolumyzda, her kim bolsun, her bir herfede bola sen, her bir aýynda bola sen, Her bir tezde bola sen. Eger şu alyp barýan ýoluňda gaýym durjak bolsaň, iki iş etmeli bolýar. Her bir, hatda şu dünýewi umurda-da şeýle. Awwala sen doga etmeli. Doga etmeli, Alla maňa towfyk ber, istigamat ber, men şu alyp barýan ýolda duraýyn. Ikilenjiden, şu din ugurda gelip gelen adamlaryň jamaatyndan juda bolmaly. Sen şu wagt 4 ýyllap ussaçylyk etmeseň, ussaçylyk elden çykýar. Şonuň üçin sen jemaatdan juda bolup dursuň. Şol işden juda bolup dursuň. Diýanatda-da şeýle. Eger biz alyp barýan ýolumyzda istigamat edip durmaly bolsak, iki zat gerek. Awwalaky doga gerek. Ýa Allah towfyk ber maňa haka kökezdiň indi men istigamat edeýin. Istigamat etmeklige Hudaý Tagalaň özi aýdypdyr, "Ve kunu ma'as sadikin." Dogruçyl bilen boluň diýipdir. Bile bolmaly. Nawaryň şolaňky, CD-iň şolaňky, oturyşyň şolaňky, gatnaşyň şolaňky, kitap şolaňky, şol hak jemaatyň aýtýan diýýän bilen bolmaly. Onsoň şonuň bereketine näme bolýar? Istigamat tapylýar diýne.